Essalawmaleýkim mähriban watandaşlar! Şat günlere şaýat bolup, gelse şowhun galar tiz, Duýdansyzja maşgalaňa girip geler bu sýurpriz. Mähriban watandaşlar, hormatly adamlar, bizi tomaşa edýän Jeýhun Productionyň hormatly muşdaklary! Ine bu gün ýene-de Surpriziň 82-nji sanyna başladyk. Bu gün Daşoguz welaýatynyň Saparmyrat Türkmenbaşy etrabynda Nazly Gylyjow adyndaky geňeşlikde e, hormatlanýan Baýram agymyzyň 80 ýaş e, toýuny doglan gününi gutlap barýas. Ine bu gün e, Baýram agymyzyň Russiýa döwletinde halal zähmet çekýän mähriban perzendi Ýagşymyradyň adyndan biziň aramyzda bir egindeş dostumyz Ýaşka kameraçy diýip tanaýas. Ýagny Ýaşkaň adyndan bir ajaýyp toý sowgatlary bar. Häzir Jeýhun Production bilen ýörite Baýram agymyza Ýaşkaň adyndan bir ajaýyp toý sowgatlary gowşurarys. Aýratyn-da Baýram agymyzyň ýene-de mähriban perzentleri Şamyradyň adyndan, Aýmyradyň adyndanam bir ajaýyp sowgatlar ýörite Baýram agymyza aýratyn-da Mähriban käbämiz Sona daýzamyzada ajaýyp toý sowgatlary bar. Onda Jeýhun Production bilen häzir şeýle ajaýyp sowgatlara gowşurarys. Şeýle ajaýyp pursatlaram gaty arkaýyn tomaşa edip bilersiňiz. Baýram agamyza uzak ömür arzuw edýäs. Adamyndan ot çykar Türkmenimiň ýigitleri Demi duşmany ýakar Türkmenimiň ýigitleri Bir-birege el berer Türkmenimiň ýigitleri Öz ýaryna gül berer Türkmenimiň ýigitleri Öýün mukaddes saýar Türkmenimiň ýigitleri Üstünde ganat ýaýar Türkmenimiň ýigitleri Giň dünýäniň gyt ýeri Türkmenimiň ýigitleri Hünärinde maňlaý deri Türkmenimiň ýigitleri. Ine, ýurt daşynda halal zähmet çekýän, janlaryny gaýgyrman, agşamyny agşam diýmän, gündizini gündiz diýmäni halal zähmet çekýän mähriban dostlarymyza, agalarymyzyň hemmesine jan saglyk arzuw edýäs. Hemmäňiz sag-aman agzybir maşgalaňyza gelip gowuşmagyňyzy tüýs ýüregimizden arzuw edýäs. Ine, biziň watandaşlarymyza, ildeşlerimize, dost-ýarlarymyza daşary ýurtda sag-aman zähmet çekmek üçin şeýle giň mümkinçilikleri döredip beren Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza tüýs ýüregimizden köp-köp sagbolsunymyzy aýdýarys. Türkmenimiň ýigitleri ygrary bir, sözi birdir, 200 däl, ýüzi birdir, asly birdir, agzy birdir. Türkmenimiň ýigitleri Hemme ýerde ugur tapar, Yza ýol ýok öňe çapar, Öz halkyna serpaý ýapar. Türkmenimiň ýigitleri Hemme ýerde ugur tapar, Yza ýol ýok öňe çapar, Öz halkyna serpaý ýapar. Türkmenimiň ýigitleri. Mähriban watandaşlar ine Baýram agamyzyň öýüne-de geldik. Indi häzir içerik girip Baýram agamyzyň Sona daýzamyzyň ajaýyp sowgatlaryny Ýagşymyradyň adyndan, Aýmyradyň adyndan, Şamyradyň adyndan ýörite Baýram agamyza, Sona daýzamyza gowşurarys. Onda ýöretdikmi, Jeýhun aga? Türkmenimiň ýigitleri. Essalawmaleýkim, mähriban agalar. Hoş gördük hemmäňizi. Baýram aga ýaşyň uzyn bolsun. Doglan günüň gutly bolsun. Russiýa döwletinde halal zähmet çekýän ogullaryňyz adyndan näjaýyp toý sowgatlary ilki bilen-ä Ýagşymyradyň adyna tüýdülik tortuny gowşurýas. A bir el çarpaýlyň mümkin bolsa. Adatynda uly göwrümli ine suratymyzam bar, portretimizem bar. Mümkin bolsa Baýram agamyza gowşuralyň. Baýram aga nesip etsin. Gutly bolsun. Ine. Sona daýza sizem boş goýmadylar ine. Ýagşymyradyň adyndan ajaýyp bir çemeni. Nesip etsin. Indi diňe Ýagşymyradyň adyndan däl, ýene-de mähriban perzentleriňize Şamyradyň, Aýmyradyň adyndan türkmeniň milli eşigi ine eçmek Baýram agymyza ýörite Aýmyrat, Aýmyrat bilen Şamyradyň adyndan şu sowgatlar. Ine türkmen milli telpegem bar ine. Alla nesip etsin. Ine. Ýaşyň uzyn bolsun. Sona daýza size-de Aýmyrat bilen Şamyradyň adyndan gülýüpek sowgady, gymmat bahaly sowgat. Ne nesip etsin, ömrüňiz bolsun. Hawa. Agzybir maşgalaňyzda şuň ýaly toýlar kän bolsun. Näme Ýagşymyrat, Aýmyrat, Şamyrat ýörite ýene size mundan beýlägem bir bagtly durmuş arzuw edýärler. Bizem şol arzuwlara goşulýas. Elmydama maşgalaňyzda şuň ýaly toýlar kän bolsun. Ogullar ýaşyňyz uzyn bolsun. Neme getiren sowgatlaryňyz gutly bolsun. Taňry ýalkasyn. Sag bol, sag bol agam, sag bol. Sizem çagalar geleniňize azap edip neme edip hyzmat edeniňize Hudaýym Alladan gaýtsyn. Siziň hem perzentleriňize şuny ýaly sowgatlar size-de nesip etsin. Çagajyklaryňyň ömri uzak bolsun, görjegi gowulyk bolsun. Olaryňam çagalaryndan şuny ýaly sowgatlar alar ýaly nesip etsin olara-da çagalamada. Şuny ýaly sylarlaryna, şuny ýaly sowgat edenlerine köp minnetdar sag bolsun. Hudaýym sag aman gelsinler, sag aman gelsinler aýlanyp. Al sag bolsun. Hemmäňize sag bolsun aýdýan. Şu getirenleriňiz üçin. Doganlarymyň hemmesine sag bolsun aýdýan. Agamy şeýdip syladylar, enesini syladylar. Hemmäňize sag bolsun aýdýan. Doganlarymam sag bolsun, Hudaýym sag aman gelsin. Olaram agtyk çowluklaryna şeýdip sowgat gowşursynlar. Gaşasan dedi. Kaka ýaşuny nasyn gören ýaşuny ýaşyn arsyn. Aga 80 ýaşyň gutly bolsun. Oglanlara-da köp köp sag bolsun doganlarym ýaşyn sag bolsun. Daýy ýaşyň uzyn bolsun. Dädemjan ýaşyň uzyn bolsun Göroglyň ýaşyny bersin daýyjan aramyzda sag-aman oturaweri daýym. Dädemjan ýaşyň uzyn bolsun ýene bir 80 ýaşa hemişe aramyzda gülüp oturmagy nesip etsin. Hemme agalamyň adyndanam sag bolsun aýdýan. Gutlyň gelleň adyndanam gutlyň. Al dädem ýaşuly jan ýaşyň uzyn bolsun. O palan ýaş diýip öňüni kesmäýin Allajan. Allah tagalaň beren ýaşyny ýaş. Uzak ýaşa. Hmm. Bize de nesip etsin şuny ýaly. Ýa. Sag boluň. Kaka ýaşyň uzyn bolsun, Göroglyň ýaşyny bersin. Uzak ýaşa. Dädemjan ýaşyň uzyn bolsun. Mydama şeýdip agtyklaryň, çowluklaryň toýlaryna başyňy aman ýetirsin. Ogullar sizede sag boluň. Eden hyzmatyňyz Alladan gaýtsyn. Däde ýaşyň uzyn bolsun. Janyň sag bolsun. Mydama aramyzda otur. Ýigitler size sag bol. Alla ýalkasyn sylap geleniňize. Kaka Ýaşyň uzyn bolsun Göroglyň ýaşyny bersin. Alla ýaşyň uzyn bolsun Allajan. Ýene bir 80 ýyl şeýdip otur Allajan. Mähriban doganlar, agalar ine Ýagşymyradyň mähriban gyzjagysy Aýeneş, Aýeneş ýörite kakasyna bir owadan goşgy ýerine ýetirjek diýýär, mümkin bolsa baş üstüne. Döwletli öýmüze Şatlyk size garyndaşa jem bolup ýyňňaldyk ýene Gaýratyňyz bilen ýetip şu güne 80 ýaşyň gutly bolsun kakamja Kemala getirdiň ýedi ogluňy Ak pagtaň bilen ugratdyň iki gyzyňy Maşgalaňa bagyş etdiň geçen ömrüňi 80 ýaşyň gutly bolsun kakamja Agtyklaryň saýasynda ýaşaňyz Baryňyzda erkin ýaşan perzent biz Käbäm köwläm diýip urýan ýüregimiz 80 ýaşyň gutly bolsun kakamjan Ýadygär galsyn ogluň ýaşkadan Köwlamyň ömrüni uzak et Allam Gutlar agtyklaryň Ogulsapar gelniň 80 ýaşyň gutly bolsun kakamjan. Aý sag bol. Biziň Baýram agaň ýaşlary gutly bolsun ýaşy uzak bolsun 80 ýaşa bardy samarady uzak uzak ýaş bersin daýym mundan uzyn uzyn ýaşlar bersin. Mundan ýene iki esse ýaş şular ýaly bersin. Owa. Janlar sag bolsun, galanyna ömür bersin. Sag bol, sag bol agam, sag bol. Siziň hem maşgalaňyzda şuň ýaly toýlar kän bolsun. Hawa, Allajan ýene 80 ýaş arzuw edýäs. Ýykylsaňyz ýere ýapyş diýýädiň, Öwütleriň gulagymdan gidenok. Sapak berseň bir ömürlik berýädiň, Saňa gulak asyp kemlik göremok. Kakam, ejem iki dünýä minnetdar, Sizden ýakyn, sizden mährem kimim bar? Kyblam doldurýarsyň 80 ýaşyňy, Ýene 80 ýaşyň görmek niýetim bar. Siziň saýaňyzda maşgala gurdum, Söýen ýarym perzentlerim törümde şu günleri şu gün görýäňiz üçin Allahyma şükür edýän. her örümde. Ýedi ogul, alty gelne baş bolup, iki gyzy, on üç agtygyňy söýüp, otyrsyňyz gözümiz guwandyryp, kakam, ejem baryňyza müň şükür. Ogullarym Arazmyrat, Aýlyjan, gyzlarym Aýeneş hem Aýgözeljan, gelniň Ogulsapar, Ogluň ýaşkadan siz bilen bagtly kakam ejemjan diýä. Kaka uzak ýaşa. Ýüzi agras ýüregi çaga ýaly Oň üstüne düşer dertleň bary Alar öz üstüne bar aladany Gorasyn Allam kakam jany Wah ýürejigi çaga ýaly Üstüne düşer dertleriň bary Alar öz üstüne bar aladany Gorasyn Allam kakam jany. Diýerdi ejizleme-ow erkek bol Ejize ganym bolma gör mert bol Beýik Allaň saňa ynanan janyny Haram däl halallap berjek bol Kakam jan meniň arkama arka Gadryny bileliň kakamyz barka Kyn güne düşen wagtymyzda Ilki Allam soň ýetişer kaka Ýüzi agyras ýüregi çaga ýaly Oň üstüne düşer dertleň bary Alar öz üstüne bar aladany Gorasyn Allam kakam jany Wah ýürejigi çaga ýaly Üstüne düşer dertleriň bary Alar öz üstüne bar aladany Gorawer Allam kakam jany. Oň ýüregi meň üçin gyzyl suw adasy Kakalar elmydama sadalaryň sadasy Ejeler ogullarynyň çyn söýgüsi bolsa Kakalaram gyzynyň ak atlyja şazadasy Biri käbäm, biri kyblam Meň abraýym üçin durman ylgan Maşgala meniň başyma täçdir Ene-atam ogluňyz size mätäçdir Ýüzi agyras ýüregi çaga ýaly Oň üstüne düşer dertleň bary Alar öz üstüne bar aladany Gorasyn Allam kakam jany Wah ýürejigi çaga ýaly Üstüne düşer dertleriň bary Alar öz üstüne bar aladany Gorawer Allam kakam jany Ýüzi agras ýüregi çaga ýaly Oň üstüne düşer hemme dertleň bary Alar öz üstüne hemme aladany Gorawer Allam kakam jany. Ýüzi agras ýüregi çaga ýaly Oň üstüne düşer dertleň bary Alar öz üstüne bar aladany Gorasyn Allam.